واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Ey Muhammed, sen yad et Ad qawmunun doğanını, vakti ki şol öz qawmunu qorquzdu, Ahqaf diyen yurtda. Ve tahqiq şondan odalla, ve sonra da peygamberler geçipdi ve aydipdi, ibadet etmeyin meger bir Allah'a ibadet edin. Tahqiq men sizlere bir ulugunun azabından qorquyarın. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Hud aleyhisselamın qawmları aytdılar: Ey Hud, sen bizi öz xudalarımızdan ayırıp bizi yoldan çıkarmağa geldinmi? Pes bize vaade eden azabını getir eğer aytyan kefinde doğruçu bolsan. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. Hazreti Hud aytdı: azabın nazil bolacak vaqtının ilmi Hudaya xastır. Ve men faqat özüm bilen iverlen risaletini size getirýärdir. Walakin men sizlerini nadanlyk etýän cemaat bilýärim. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. Pes vakti ki Hud aleyhisselamın qawmları gördüler, bir bulut şoların derelerine karşı gelýär, şonda şolar aytdylar: bu bulut yağının bulutudur, bize yağın yağdırır deyip, belki ol bulut sizin acele edip tiydirak getir diyen azabınızdır. Şol bulutta bir yel bardır, katı güýçli azapdır. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Her zatni Hudaýyň emri bilen nabud eder. Pes öýlerinden başga zat görünmez bolup aýlandy. Şu tariqa ceza berer mujrim we günahkar kawmlara. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَاءٍ مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وتحقيق Ad qawmlarına qudret ve kuvvet berdik. Ol bir zatlarda ki şu barada size ey ehli Mekke ol qudretini bermäpdim. O şolarga eşitmäge kulak ve görmäge göz ve fehmetmäge kalp berdik. Pes şolardan Hudaýyň azabyny gaýtarmady. Şolaryň kulaklary we gözleri we kalpleri. Çünkü olar Hudaýyň ayetlerini inkar etdiler. O şolarga nazil boldy, maskara edip tasdiq etmeýän azaplary. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وتحقيق biz helak etdik sizin etrafınızda bolan bir neçe şäherlerini we nişanalary we ibret almaly zatlaryny mukerrer beyan etdik. Şayet şolar kafirlikdan dänip izlerine urilsin diýip. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. Pes näme diýip şolarga kömek we nusret bermedi? Ol zatlary ki Hudaýy goýup şolarga ibadet etýärdiler, Hudaýa ýaqyn eder diýip. Belki şolaryň ýasama hudaýlary gum bolup ýok boldy. Şol ýasama hudaýlary şolaryň